Salam meni hormatly adamlar. Garaşsyň bagy beterep ýurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşsyň bagy beterep Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň parasatly ýol başlaryny alınıp barlayan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýörelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Bu şeýledäňde hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 8 Ağustos hadaryň kenaryna zähmet ruhudyna bolýan hormatly prezident boldy. Serdar Berdimuhammedow ulugdy düminiň ýene bir möhüm desgasynyň Türkmenbaşy Garaboguz Gazagystanyň serkedine çenli barýany awtomobil ýolunyň uruny Garaboguz köýli aýagynyň üstünden geçýän täze awtomobil köprüsiniň düýbini tutmak dabratyna gatnaşdy. Bu ýerde hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow awtomobil ýollarynyň we köprülerini gurulşynyň tasamlar bilen tanışdy. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Purçekow döwlet başçylygynda ýol guruluş gulgamyny alyp barlaýan işler barada hasabat berdi. Hemde şekil tasamalaryň üstü bilen diýarymyň halkara ulug geçirleri barada giňişleýän maglumat berdi. Soňky ýyllarda häzirki zamany ulug logistika ulgamyny döretmek, ýurdumyzyň iklimiň wajyp ulug üstaşyr geçirget hökmündäki orunly puturandyrma uruny egurt uly işler alyp barlaýar. Bu bolsa halkara hyzmatdaşlygynyň üstürilmeli, Türkmenistanyň çäginiň geçýän üstaşyr gatnawynyň işleňleşmeli we şunyň bilen birlikde eksport import amallarynyň döwrüň talaplaryna laýyk amal aşyrmagyna giň ýol açýar. Melim Moşyary Demirgazyk Günortak hemde Günnogary Günwatar uglary boýunça ulug logistika düzümini ösürmek boýunça maksatnamalaryny işler durmuşa geçirilýär. Bu bolsa Türkmenistanyň ählimi ulug ulgamyny işleň goşuşmagyny üpçünedi. Garaboguz köýli aýagynyň üstünden geçek täze köprüniň gurulmagy Demirgazyk Günortak ulug geçirgetiniň halkara derejesindäki ähmiýetini artdyrar. Bu tasamany amal aşyrmak Türkmenistanyň uzunlygyny bilen hyzmatdaşy Altkom jogapkärçiligi çäkli jemgyýetine ananly. Hormatly prezident bilen alyp barýan öňen syýasaty netijesinde Türkmenistan sewit hemde iklim ähmiýetli möhüm ulug logistika merkezi hökmündäki orunly anamly berkidi. Hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow täze köprüniň Demirgazyk Günortak urunyň möhüm bölegine öwriljekdigini hemde diňe bara Türkmenistan üçin näle eýseme tutuş sewit üçin ähmiýetli boljakdygyny belläp, guruluşlaryň hiliniň döwrüň talaplaryna laýyk gelmeligini öňe Şunu ýokary hili guruluşyk serişleriniň ulanylmagy, häzirki zamanyň ösen tejribesiniň hemde täzeçilik usullaryny urnaşdyrmagy möhüm talapdyr. Hormatly prezident boldy ýyňanlary ýylanyp şanly wakanyň ýurdumyzyň ykdysadyýet üçin ýene bir möhüm ähmiýetli desganyň Garaboguz köýli aýlarynyň üstünden geçýän täze döwrübap awtomobil köprüsiniň düýbiniň tutulmagynyň taryhy ähmiýetini beledi. Watanymyzda üstaşyry ulug kuwatyny ýokalanyrmak, ýygylarly üstürmek babata netijeli işler alyp barlaýar. Öňde barjy dünýä tejribesi esasyna ýükler daşymagyň we ýoluşlara gatnatmagyň döwrübap ulgamy döredýär. Diýarymyzda täze awtomobil ýollarynyň köprülerini ýa-da gurulmagy munyň aýdyň subutnamasydyr diýip hormatly prezident bildirdi. Bu urda durmuşa geçirilýän ýeri tasamlary ýurdumyzyň üstaşyry ulug kuwatyny haf dogry durmuşa geçirmäge mümkinçilik berýär. Beýik ýüpek ýolunyň ýüregi hökmüne ikrar edilen Türkmenistan häzirki wagtda oň täzeçilik esasy dikirdilmegine wajyp orny eýleýär. Adyr waýaty uglany bu ýoluň täze görnüşi sewitiň ýurtlarynyň durmuş ykdysady kuwatyny mundan belägem artdyrmaga hyzmat edýär. Hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow parasatly pederlemeden ýol çekmegi, köprü urmagy döwletlik hasaplap, ony asylly ýürelge öwrünliklerini belläp, bugün ýol ulug düzümine maraşylýan giňerimli, işleňe bu sogaply ýürelgeleň münasip dowam etdirilýänini görkezýän ynatdy. Täze köprü ýurdumyzyň Günwatar we Demirgazyk sewitleriniň şeýlekeme goňşy döwletleriň arasynda harit uranşynyň ulug hemde ýolçy gatnawlarynyň möçürni hasam artdyrmaga mümkinçilik berer diýip hormatly prezident bildirdi. Bu köprü Türkmenistanyň, Russiýanyň, Gazagystanyň, Iranyň hemde Hindistanyň ýük taşyjylaryna deňiz demir ýol hemde awtomobil uluglary arkaly Demirgazyk we Günwatar Ýewropa ýurtlaryna gysga ýol boýunça çykmakda netijeli hyzmat eder. Baýy giňmeçörli işleňe amal aşyrylmagy Ýewropadan Merkezi Aziýa, ýa-da Merkezi Aziýadan Ýewropa çenli ýükleri we ýoluşlary Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň üstü bilen üznüksiz gatnatmagy has amatly şertleri üpçün eder.
Deňiz ýakatynyň hemde Garaboğaz kölüňe baý tebigy baýlyklaryny özleşdirmäge, bu ýerleriň geografik ýagdaýlaryny öwrenip netijeli ulanmaga ýardam berer. Şeýle-de syýahatçylaryň Türkmenbaş şäherine we Abada Milli Syýahatçylyk Dowlugyny dürdülen şypaxana, dynjaş desgalarynyň hyzmatyndan peýda almaklaryna mümkinçilik döredýär. Hormat Prezident Serdar Berdimuhammedow ýygnanlary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, täze döwrübap köprüniň düýbüniň tutulmagy bilen gutlap, hemmeleri berk jan saglyk, abadançylyk alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Soňra çykyşydan Altkom jogapkärçiligi çäkli jemgyýetiň maliýetine toparnyň direktorlar genişiniň başlygy Aleksandr Teslenko düzümleýän desganyň gurulşyny Garaboğaz kölüň üstünden geçen Türkmenbaşy awtomobil ýolunyň urgunçy Gazagystanyň serkedine çenli barýan iki zowlukly awtomobil köprüsiniň gurulşyny badara bermek münasibetli dawra bilen hemmeleri gutlady. Ola din hukukly hemde özara bähbetli hyzmatdaşy üçin hemişe açyk bolan Türkmenistanyň ýol başlaryna Altkom kompaniýasyna belirlenen anam hemde belirleýän gollaw üçin tüý sürekdeni hoşallygyny beýan edip, dostlukly ýurduň geljeki ykdysady ötüşine goşunt goşmagyň hemde ulugymynyň häzirki zamanda düzüminde öwretmäge ýardam bermegiň öýdür üçin uly hormat donunykdy. Teslenko Türkmenistanyň we türkmen halkynyň bähidine amala aşyrylýan giňermli işleri gönnün uny gatnaşmagy dürdülen mümkinçiligi üçin hormat prezident Serdar Berdimuhammedow hoşallyk bildirip, ýol başlygy diýen kompaniýasynyň mundan berýän Türkmenistanyň ykdysady kuwwatynyň puturanylmagyna sallamly goşunt goşukdygyny anandyrdy. Soňra nowatdaky möhüm düzümleýän desganyň aýratynlyklar bilen tanışdyrýan video film görkezildi. Ola täze awtomobil köprüsiniň tehnik häsiýetnamalary hemde ýurdumyzyň ýol uluglygyny mundan belägim ösürmek, oňşy ýurtlar bilen üsaşyry mümkinçilikler giňertmek we sowda ykdysady gatnaşyklary puturanylmak üçin bu desganyň ägir uly ähmiýeti barda maglumat berdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Türkmenistanyň gadymeten bäri iklimary geçergileriniň çatyrygynda çäk taýdana amatly ýerleşýäni hemde ägir uly uly saşyr kuwwatyny nazara almak bilen ýurdumyzyň uly düzüminiň dünýä ulgamyny goşuşmagy, häzirki zaman halkary ölçegine gabat gelýän hemde uluglyň ähli görnüşini, şolsany awtomobil ulugyny ölçüne alýan multimodal düzüminiň ösürilmegi, hormat prezident Serdar Berdimuhammedow tarapyndan aýdyrly durmuşa geçirilýän syýasatyň eler tutulýan uğurlarynyň biridir. 2 ýylyň dowamyna Türkmenbaşy Garaboğaz Gazagystanyň serkedine çenli barýan awtomobil ýolunyň uruny Garaboğaz köýli aýagynyň üstünden häzirki zamana awtomobil köprüsi hemde oňa eltiji ýollar gurular. 2 sany hereket zowlagynyň ibarat bolan awtomobil köprüsiniň umumy uzunlygy 354 metr, eni 21 metr diýendir. Köprü durky täzelenmegi meýilleşdirilýän Türkmenbaşy Garaboğaz Gazagystanyň serkedine çenli barýan awtomobil ýolunyň bir bölegi bolar. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýol gurulşyny ösürmek, täze halkary ulag geçergilerini döretmek, ýük we ýolagçy gatnawlarynyň möçürlerini ýa-da artyrmak boýunça giňermli işler alyp barýar. Ýol ulag düzüminiň barha kämilleşdirilmegi öňde barjy tehnologiýalary ulanmak esasynda täze awtomobil ýollarynyň hemde köprüleň gurulmagy, häzirki döwrüň ýokary talaplaryna laýyk gelýän awtomobil ýollarynyň öseni ulagymynyň kemale etirilmegi munyň aýdyň subutnamasy. 10 awgustda Balkyn vilayatynda Zähmet ruhusyna bolýan Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýarary güýçleriniň belend serkerde başdy. Serdar Berdimuhammedow Gunwatar sewtimizde ýerleşýän harby deňiz güýçleriniň deňiz birikmetine geldi. Hemde bu ýerde Deňizhan atly harby gemi bilen tanışdy. Watanymyzyň howpsuzlygynyň kepelenilmegi garaşy betarap Türkmenistanyň gowrunç häsiýetli harby doktrinasyna laýykly deňiz serkedimiziň ygtybarlygyny hemde elligirilmeseligini üpçün etmek döwletimiziň alyp barýan syýasatynyň ören möhüm uğru bolup durýar. Şunun bilen baglykda watanymyzyň taryhyny garaşsyzlyk ýyllar içinde ilkinji gezek Türkmenistanyň ýarary güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň serkerdeligi döredildi. Döwlet başçylygynda ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň Deňizhan atly harby gemisiniň tanışdyrylşy taýýar da barda hasabat berildi. Deňiz birikmesiniň mundan 1 ýyl ozaly gahrymany arkadagymyzy Gurbanyňly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna açylyp ulanmaga berilenini bellemek gerek. Bu harby birikmede harby gemiler üçin durulgy gözüňde tutulandyr. Bu ýerde ýurdumyzyň hünermenleriniň gatnaşmagyna harby deňiz güýçleriniň gemileri abatlaýyş kärhanasyna gurulan Deňizhan atly harby gemi bar.
Gaming serkirdesi yurdumdan yaralı şorunun berent serkirde başlana sögüşün gemilene tanışlığa tayarlık barada hasabat verip, Türkmenistanyň döwlet baýdagyny hemde Türkmenistanyň yaralı şorunun harby deňizi şorunun baýdagyny galdyrmaga ruhsat bermek barada haýyş bilen güzöndi. Türkmenistanyň döwlet senaty ýangyny, oňy owada aslynda döwlet baýdagy we harby deňizi şorunun baýdagy galdyrly. Soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow bu häzirki zaman gemisiniň sögüşüň mümkinçilikleri, tehnik häsiýetnamalary hemde guruluşynyň aýratynlyklary, bölümleriniň işleýiş usullary bilen tanışdy. Deniz Han gemisi garşydaşyň suwasy hemde suwusy sögüşüň gemilerini, gurýar we howanyşanlaryny ýekelikde hemde gemi urugy toparynyň düzümini ýok etmek üçin niýetlenenler. Şolar wagtda ol garşydaşyň gemi toparlaryny desant atriýatlaryny ýok etmek, öýde güýçlemede penalamak, toplumdaýyny aňty işlerini alyp barmak, suwusy we suwasy howa giňişligini güdäwçilik etmek ýaly güdäpeler ýerine ýetirýär. Şerekeme deňizde döwlet serkedini goramak, gemi gatnawlarynyň howpsuzlygyny üçinetmek hemde halat edişi işlerini amara aşyrýar. Gemiň harby ulukşarynyň dünýäniň birnäçe ýurtlaryny, hususan Italiýada, Germaniýada, Türkiýede we beýleki döwletlerde ýürüýte okulary geçendigini hemde hüner derejesini ýokarynyny bellemek gerek. Gemide şerekeme serkirdelen we deňizçiligiň netijeli gullyk etmegi hemde göwnü jaýda injalmak üçin ähli şertler düredildi. Hormat prezident bilen sögüşüň geminiň aýratynlyklary bilen tanışýan mahalyny gemiň serkirdesi ýurdumyň yaraly işleriniň berent serkirde başlana jogapkärlik wezipelери üstünlikli ýerine ýetirmek üçin düredilýän şertler üçin tüýs sürekden hoşallyk bildirdi. Hemde harby deňiz işleriniň ähli şahsy düzüminiň adyndan watanymyza, halkymyza hemde hormat prezident bilen wepaly gullyk edip geljekde de ýurdumyň harby doktrinasynyň şähertlerini, öz gullyk borçlaryny pek ýürek bilen ýerine ýetirjekdiklaryny, döwletimiziň deňiz serhetleriniň howpsuzlygyny we miýdemezligini üçinetmekde, hemde hadaryň hemişe dostluk we alaraşyk deňize bolmagyny galmak üçin ähli tagalary etjekdiklaryny hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow anandyrdy. Soňra hormatly prezident harby birikmeniň duruluş binasyna barıp desin nowaçylygyny awtomatlaşdyrylany işini gudynyň wezipesi bilen gyzyklandy. Türkmenistanyň yaraly işleriniň belent serkirde başlaýy duruluş merkeziniň işi ýerine ýetirýän wezipeleri we mümkinçilikleri bilen tanışdyryldy. Belirli ýary ýokary tehnologiýadan ornaşdyrylmagy, iň täze enjamdan hemde program üçinçiliginiň herekete girilmegi, maglumat serişleriniň netijeli peýdalanmagy bilen bir hatarda harby ulgamda sanly ulgama geçilmegi, duruluş wagtyna düýpli özgörüşleri göz öňüne tutýar. Bu ýerde ornaşdyrylan öňde barjy tehnologiýalar we sanly ulgama elektron kartasy, şerekeme ýurdumyň harby deňiz güýçleriniň serkerler tarapyndan işlenip taýýarlanan maglumat duruluş ulgamynyň ýürüýte programy üçinçiligi, hadar deňiziniň giňişliginde ýoroşy we harby gemileň hereketine gödäwçiligi amala aşyrmaga mümkinçilik berýär. Muňçyn deňiziň kenaýaky bölügini gödäwçilik etmäge niýetlenen radiolokasiýa enjamy, şerekeme harby deňiz güýçleriniň sögüşüň gemilerine gurnadan tehnik toplumlar peýdalanýar. Sanly ulgam hemde aragatnaşyk hemra ulgamy arkaly gemileň ýerleşýän ýeri, olaň ýanygyç we suw ýan üçinçilik derejesi kesgitlenýär. Muňa duruluşyny gudyndan harby gemiler bilen hemişelik aragatnaşyk saklamaga mümkinçilik berýär. Toplanan maglumatlary duruluş merkezine ýaňalýar we seljerliýär. Bu ýerde gurnadan enjamlary esasy güdepi boşlugynyň ýerine ýetirilmegini ýeňilleşdirýär. Hemde desin maglumatlary zerur bolany ýerine iýermäge mümkinçilik berýär. Tanışlyk mahalyna Deniz Han gemisiniň serkirdesi göni ýaýlyma çykyp, hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow dawraly harby deňiz ýürüýüşine başlamaga ruhsat bermek haýyşy bilen ýüzlendi. Hormatly prezident dawraly harby ýürüýüşe başlamaga ruhsat berdi. Ony harby deňiz güýçleriniň döwlet serket gullugynyň, içeri işleri ministrliginiň we milli howpsuzlyk ministrliginiň dürli gysymly gemileri, sögüşüň katerleri hemde gaýyklary görkezildi. Olary umumy uzunlygy 600 kilometr deň bolan ýurdumyň deňiz çäkleriniň howpsuzlygyny hemde ellegirilmesiligini üçinetmek uruny eserden durýarlar. Häzirki döwürde milli goşulmadan beýleki kysymlar bilen bir hatarda iň täze tehnikalar we enjamlar, dürli görüşli gemiler we mümkinçiliginiň hasabyna ýurdumyň harby deňiz güýçleriniň maddi enjamlaryny binýada barha putrandyrylýar. Orunmak ministrliginiň we döwlet serket gullugynyň harby gemiler üçin ýokary harby taýýarlykly deňizçi hünärmenleri taýýarlamak maksady bilen Orunmak ministrliginiň harby deňiz instituty hemde oň binýadyna ýürütüleşdirilýän harby deňiz mektebi düredildi. Olary ýurdumyň harby deňiz güýçleri üçin işgärleri taýýarlamagyň esasy merkezine öwrüli.
Türgünleşik taktik ukuluň barşynda harby deňizçileri ýurdumyň ýaragly işleriniň ähli goşun görnüşleriniň harby guruluşlary bilen sadaşykly hereket edip, ýokary söwüşiň taýýarlygy, iň täze teknikalara ustatlyk bilen erkedip bilýänliklerini görkezdiler. Berqarar döwrütiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne halkyň arkadagy zamanaty şygarylan geçýän ýylda serkerdeler we harby deňizçiler harby deňiz güýçleriniň hatarlaryny gulluk edip, bir taraply hukuk ýagdaýynyň ýürüglerini esasanýan harby doktrinada kesgitlenen wezipleri üstünlikli ýerine ýetirýärler. Olary watanymyzy gorumak boýunça öz borçlaryny ähli zatdan ileri tutup, deňiz hereketlerini ýurdumyň hemde halkymyň pulat galkany, synmada dayanjy bolup gulluk edýärler. Hadar deňiziniň giňişligindäki hereketimizde parahatçylygy we hukuksyzlygy üpçüne diýerler. Merdana tabawramyň şöhratly ýürüglerini münasip dowam etdirýärler. Merim Murşiyali Hadar deňizde hemişe alalaşyk dowasy hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň hemde netijeli hyzmatdaşlygyň deňizi bolmalar diýip nöwtaýan hormatly arkadagymyzy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň başlanjy boýunça ýurdumyň gün watar sebäpini kuwatly harby deňiz güýçleriniň kemale gelmek üçin toplumlaryny binýat goýuldy. Halkyň arkadary zamanaty şygarylan geçýän ýylda harby deňiz güýçlerini mundan belägem ösdürmek boýunça alınıp barýan işleri ýurdumyň ýaragly güýçleriniň berent serkerde başdy. Serdar Berdimuhammedowyň parasatly başçylygynda münasip dowam etdirilýär. Häzirki wagtda harby deňiz güýçleriniň maddi enjamlaryny binýady ýygdyrly dowru aplaşdyrylýar. Iň täze harby teknikany we enjamlary gemler satyn almak, şeýlehem ulary öz ýurdumyzda gurmak boýunça netijeli çäreler geçirilýär. Harby deňizçiligiň söwüşiň we nazariyat taýýarlyk derejesi ýokarlanýar. Olaryň gulluk we ýaşaýyş durmuş şertlary ýygdyrly gowranylýar. Ýurdumyň ýaragly işleriniň harby deňiz güýçleriniň harby gemleriniň gözden geçirilişi bolsa, garaşsa da baky bir tarap Türkmenistanyň deňiz kenarlarynyň ygtybarly gowrulýanyny aýdynlyk bilen görkezdi. Hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow milli deňiz flotynyň Hadar deňizine geçirilen dawraly ýürüşiniň ýokary derejesini kanagatlanma bilen belläp, döwletimiziň geljekde de harby deňiz güýçleriniň maddi enjamlaryny binýadynyň puturlanmagyny, harby deňizçiligiň hünäri ustatlygynyň ýokarlanmagyny, ýurdumyň deňiz hereketläriniň ygtybarly gowrugynyň we illegirilmesizliginiň üpçünilmegine aýratyn üns berjekdigini bellädi. Gorunç häsiýetli harby doktrinada kesgitlenen wezipleri üstünlikli ýerine ýetirmekleri bu kysymly goşunlygyň harby gullukçylarynyň mukaddes borçy bolup durýar diýip hormatly prezident we harby deňiz güýçleriniň serkerdeleriniň hemde deňizçileriniň öz üstlerine ýüklenen jogapkärli hemde asylly wezipany münasip derejede ýerine ýetirjeklerini berk önemlilerip ýurdumyň ýaragly güýçleriniň berent serkerde başdy. Harby we hukuk goýucu idaradan ýolbaşlaryna birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedowyň belleşýäli watany goýuluşlarynyň gulluk etmegi we diň jalma üçin has oňoýly şertler döretmek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň we maraşyrlyany harby özgörtmäniň ileri tutulýany uğurlarynyň biridir. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow hemmelere mukaddes harby gullukda hemde Hadar deňiziniň giňişliginde serhediň asuwdulugyny we hukuksyzlygyny üpçün etmek boýunça jogapkärlik wezipelerini münasip ýerine ýetirmekde üstünlikleri ardy edip bu ýerden ugrady. 10 awgustda Abada Milli Haşyr Gowrugyny zähmet ruhusyna bolýan hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň göçme mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzda şöýleň ýydaýyna alınıp barlan işleňi jemlendi hemde käbir meselelere garaldy. Mejlise gatnaşyjylary gün tertibindäki meselelere boýunça hasabat berdiler. Watanymyzyň güllep ösmegi, raýatlamyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beläkde gowranylmagy bilen baglanşykly meseleleri hasabatlaryň esasynda düzdi. Hormatly prezident bilen ýolbaşçylygyna hem aşylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiň durnukly ötüşiniň üpçün edilýänligi hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokarlanýanyny berenildi. Ýydaýyň jemler boýunça toplumlaryň şäherleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde jemi içerki önümiň durnukly ötüş depgini üpçün edildi. Hasabat döwrüne geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilen jemi önürlerin önümi 11,5 motor artdy. Ykdysadyýetiň ähli puduklaryny oňy netijeler gadanyldy. Hormat prezident we şöýleň 15-16 awgustynda geçiriljek deňize çykalagasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ulug ministrläriniň Hadaryň kenaryna geçiriljek maksadadyň ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň sadaşykly ösürilýäni, şeýlehem Türkmenistanyň halkara forumdan geçirilýän merkezi hökmündäki ornuny puturanylmakda ähmiýetiniň ýüze çykmadygyny bellädi. Şunun bilen baglykda halkara forumynyň gurulmaçylygy geçirilmeli
şertlerine ören jogapkärçilikli we toplumlygyny esasa çemereşilmeler diýip hormatly prezident bolip bellädi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow milli ykdysadyýetimiziň pudaklaryny şöyle ýydaýyna ýerine ýetirilýän işleň jemleri boýunça jemi içerki önümiň ösüş depginiň 6,1 götürüm derejesinde bolan ony kanagatlanma bilen beledi. Şeýle hem hormatly prezident ykdysadyýetimiziň önümçilik pudaklarynyň işini döwrüň talabyna laýyk ýagdaýda alyp barmak, olaň kuwwatlyklaryny artyrmak meseleleriniň wajyp dony öňtüçekdi. Şunu ýurdumyzyň senagat toplumynyň owy hojalagynyň, energetika ulgamlarynyň, ýanygyç energetika toplumynyň önümçilik düzümleriniň işiniň depgini ýokurlanmak, gaýtadan işeýän senagatyň kuwwatlyklaryny artyrmak, şonuň bilen birlikde ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini ösdürmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezident bellädi. We bu wagtda degişli ýol başlary birnäçe tapşyryklar berdi. Hormatly prezident ilim, bilim, saglyk goraýyş, sport we ýaşlar syýasaty urlaryny, jemgyýetçilik guramalaryny alyp barýan işlerde ünüsi çekip bu urganlarda ýaýbanlanlaryny düýpli özgertmeňe üstünlikli durmuşa geçirmek ugruna zerur tagalaryň edilmeligini beledi. Mawlud Muradow naky ýaşlar uramasynyň milli merkeziniň 1 sentýabrda geçiriljek 7-nji gurultaýynyň ýokary guramaçylyk derejesi üpçün edilmeler diýip arkadagy ferdarymyzy sözüni dowam etdi. Şolar wagtyň özüne şanly garaşdyrmadan 31 ýyla münasibetli meýilleşdirilen şäherleň medeni maksatnamasynyň talabyna aýdyp taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Hormatly prezident bu barada gurulmagy dowam edip bayramçylyk münasibetli taýýarlanjak medeni köpçüliklerin şäherleň şatlykly pursatlary, ýatda garjy wakalary besenme uruny zerur tagalaryň edilmeligini beledi. Şeýle bu wagtda degişli ýol başlary anyk görkezmeler berdi. Şeýle hem hormatly prezident sentýabr aýynyň ýurdumyzyň durmuşyna taryhy ähmiýeti bolan şanly wakalary baý boljakdygyny belläp, bayramçylyk münasibetli geçiriljek şäherlere aýratyn hem 23 sentýabrda geçiriljek Türkmenistanyň döwlet maslahatyna häzirden gowy taýýarlyk görülmelerini bellädi. Ministrler Komitetining göçme mejlisinde döwlet turmuşyna degişli başga da birnäçe möhüm meseleler garaly we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 13 awgustda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ilýas Ulfy Gurbanyguly Berdimuhammedow Ahali welaýatyna iş saparyna amala aşyryp, täze döwrübap idara ediş merkeziniň gurulşygyny alınıp barlayan işler bilen gyzyklandy. Şeýle hem gahrman arkadamyda bu ýerde ýaýbanlanlaryň gurulşyklarda ulanylýan serişlenen görnüşleri we bina edilmegi meýilleşdirilýän desgalan tasamlar bilen tanışdy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň dörli künjeklerini giýim göçürli gurulşyk işleri batly depkinlerde dowam edýär. Hormatly prezident bilen taýlat bilen alyp barlayan gurulşyk işleriniň netijeligi we köp taraply häsiýeti Ahali welaýatynyň täze döwrübap idara ediş merkeziniň gurulşyklaryny öz beýan tapýar. Gahrman arkadamydan belleşýäli köpetdaň eteginäki ajaýyp künjekde bir karar döwretiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň täze binagarlyk çözgüdüniň aýdyň netijesi bolan täze şäheriň kemale gelmegi, ýurdumyzyň ösüşiň täze belentliklerine tarap önämli gadam urýanyny, hemme durmuşymyzyň her bir pursatynyň uly rowaşyklara besenýäniň nowatdaky beýanly urlar. Soňra gahrman arkadamyda bu ýerde Ahali welaýatynyň merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komissiýasynyň başlygy Oradow we Ahali welaýatynyň täze döwrübap idara ediş merkeziniň şäheriniň häkimi Durdulyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň dowamyny Ahali welaýatynyň täze döwrübap idara ediş merkezine alınıp barlayan gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesini üpçün etmek hemde bu işleri belenen möhretlerde tamamlamak bilen baglanyşykly meseleler garaly. Şeýle hem ýurdumyzyň hususy gurulşyk kampaniýalarynyň alyp barýan işleri, olaň häzirki zaman tejribesinden we täzeçilik usullarynyň peýdalanşy barada giň işlerini hasabat berildi. Gahrman arkadamyda desgalan gurulşyny täzeçilik tehnologiýalaryň sanly ulgamyny işleň ulanylmalygyny öňtüçekdi. Şeýle hem gurulşyk işlerini merkeziň ekologiýa ýagdaýyna möhüm ähmiýet berilmegi barada aýdyldy. Şunu degişli talaplaryň berk berjay edilmegi binalaryň ýanaşyklarlaryň awadanlaşdyrma bilen baglanyşykly meselelere aýratyn ähmiýet berilmelidir. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini, şol sany Ahali welaýatynyň täze döwrübap idara ediş merkezine alyp barlayan işleň baş maksadynyň halkymyz üçin amatly zähmet, ýaşaýyş we dynja şertlerini döretmekden awaratdygyny bellädi.
Munyň özi hormat prezident bilen ýol başlygyna durmuş geçirilýän we döwlet adam şeýnerdiýän şygary baş ýörelgeden ýany döwlet siýasatynyň halkymyň bagtyýar durmuşynyň ýurdumyň awadançylygynyň üpçüne edilmegine gönükdirlendir. Hepden mühim wagtlara hormat prezident bilen ýyl ýurt bähretli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokur diýip günlerde ösýänyni äşkar etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Pakistan Islam Respublikasynyň prezidenti Arif Alvi we Pakistan Islam Respublikasynyň premier ministri Mian Muhammed Shahbaz Sharify hemem ýurdun halkyna milli bayram garaşdylyk güni münasibetli tüýtürekde gutluklaryny we iňqow arzuwlaryny iýerdi. Biz Türkmenistan bilen Pakistan Islam Respublikasynyň arasyndaky dogunlyk gatnaşyklary ýokary baha berýär we bu gatnaşyklaryň geljekde iki ýurdun halklarynyň bähitlerine munun beýlegem ösdüriljekdigini anam bilýär döwlet başdanymyz hatırına belledi. Hormatly prezidentimiz döwletlerimizin arasyndaky edigderli potolonýany we kämilleşýän gatnaşyklaryň ýokary derejesini belläp, netijeli hemem özara bähitli hyzmatdaşlygyň geljekde de üstünlikli ösdüriljekdigini anam bildirdi. Döwlet başdanymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Arif Alvi hemem premier ministri Mian Muhammed Shahbaz Sharify tüýtürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Pakistanyň dogunlyk halkyna orta parahatçylyk ösüş hemem rowaşlyk arzuw etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň hemem hut öz adynyň Portugaliýa Respublikasynyň prezidenti Marcelo Rebelo de Souza we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Portugaliýa Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli tüýtürekden gutluklaryny we iňqow arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başdanymyz biziň döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryň berek-berek hormat goýmak, deň hukuk hemem özara anaşmak ýörelgelerine esaslanýanyny we Türkmenistan iki taraplan gatnaşyklaryň geňeldilmegine gyzyklanma bildirýänini belläp, Türkmen-Portugal hyzmatdaşlygynyň geljekde de bilelikdäki tagyllaryň netijesinde halklarymyzyň bähitine munun beýlegem ösdüriljekdigini anam bildirdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Marcelo Rebelo de Souza tüýtürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Portugaliýa Respublikasynyň halkyna orta öňe gitmegi hemem rowaşlyk arzuw etdi. Häzirki döwürde Türkmenistan halkara derejesindäki durly forumlaryň we maslahatlaryň geçirilýän merkezine urildi. Munyň özi ýurdumyzyň çek taýdan amatly ýerleşmegi we hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny Türkmenistanyň beýtaraplyk derejesine esaslanýan açyk gaplar siýasatyny üstünlikli durmuşa geçirýänliginiň aýdyn beýanydyr. Häziriň ekologiýa taýdan arasy Türkmen kenaryna deňze çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatynyň geçirilmegi ýurdumyzyň dünýä derejesindäki agrynyň belinde galýanynyň nowatdaky beýanydyr. Halkara forumuna gatnaşmak üçin gelýän köp sanly mehmanlar deňiz ýakatyndaky halkara howa menziline mähirli garşylandy. Milli mehmanseýerlik däpleri esasynda garşy alynýan mehmanlar bu ýerde mähirli kabul edilýänlikleri üçin tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Bu görnüşler häzirki döwürde ýurdumyzda asyrlar aşyp gelýän we dünýä nusuluk milli mehmanseýerlik ýörelgelerimiziň häzirki zamanyň ruhuny kwap derejede ösdürilýänligini görkezýär. Halkara forumuna gatnaşmak üçin gelen daşary ýurty wekiliýetleriň oňoýly ýaşamaklary, din zalmaklary we halkara maslahatynyň netijeli häsiýeti eýe bolma oruny zerur bolan ähli guramaçylyk işleri doly derejede berda edildi. Bu bolsa arkadaşly serdarymyzyň tagallaty netijesinde ýurdumyzda geçirilýän dünýä ähmiýetli forumlaryň guramaçylyk derejesine hemme taraplaryň esasda çemelişilýänliginiň nowatdaky beýanydyr. Şeýle-de köp sanly daşary ýurt mehmanlary kabul edýän Türkmen deňiz kenary ýakatynda bir näçe sergiň açylşy boldy. Mehmanlar we foruma gatnaşyjylar üçin Türkmenmar şäheriniň halkara howa menziline guralan sergi raýat aviasiýasynda 20 ösberli taslamalar barada gurrun berýär. Gurrun täze howa menzilleriniň terminalyň inženerçilik tehnik maksatly desgalaryň guruşy bilen birlikde ozalky bar bolanlarynyň durkuny täzelemek we döwri waplaşdyrmak barada da barýar. Bu ýerde paýtagtymyzyň hemde ýurdumyzyň welaýat merkezleriniň halkara howa menzilleriniň, Jebel we Kerki howa menzilleriniň, Türkmen Howa ýolları agentliginiň, Türkmenistan avia kompaniýasy açyk görnüş paýdarlar jemgyýetiniň, şeýle-de daşary ýurtlaryň bir näçe avia kompaniýalarynyň wekilhanalarynyň fergi bölümleri görkezildi. Bugun paýtagtymyzyň howa menzili bilen birlikde ýurdumyzyň welaýatlaryna howa menzillerim istenlik görnüşi we istenlik ýük göterjiligi bolan uçurlary kabul edip bilýärler.
Yurdumuzda gurulýan howa menzilleriniň ähletiniň ilkinji nowatda uçuşlaryň howpsuzlygyny üpçün etmek we ýolagçylara ýokary derejeli hyzmat etmek babatda häzirki zaman talaplaryna hemde halkara ölçeglerine doly howap gelýändigini, öňde barjy radio navigasiýa enzamlary bilen üpçün edilendigini bellemek gerek. Häzirki wagtda dürli ýurtlaryň arasynda howa gatnawlaryny ýola goýmak boýunça degişli işler alınıp barlýar. Mahmud Duzan, Gunmatar Afrikadaky Burkina Faso döwletiniň ulug ministri. Hazar deňiziniň Türkmen kenaryna geçirilýän foruma gatnaşmagy döredilen mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýär. Halkara forumuň çäklerine birnäçe çäreler gödeňine tutulupdyr. Türkmenmaşy halkara howa menziline Türkmenistanyň howa uluglarynyň mümkinçilikleri bilen tanyşlyk bizde uly gyzyklanma döretdi. Degişli uğurdaky işleri şöhretlendirýän sergi Türkmenistanyň howa uluglarynyň mümkinçiliklerini açyp görkezdi. Bu ýagdaý gatnaşyklarda täze sahypany açar. Şunukdoý nazardan hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi üçin ähli şertleriň bardygyna göz ýetirdim. Awada milli siýahatçylyk zolagyna geçirilýän deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahaty hyzmatdaşlygyň täze uğurlaryna badylygy bolar. Günüň ikinji ýarmynda Türkmenbaşy şäheriniň halkara deňiz portunyň ýolagçy parom terminalynyň birinji gaty giňermil sergeni guramak üçin meýdan säwürli. Ilki bilen halkara maslahatyna gatnaşyjy daşary ýurtlar we mehmanlar üçin portuň detalary boýunça tanyşdyryş syýasaty guruldy. Şol ýerde olar häzirki zamanyň öňde barjy tejribesi we sanly ulgamlar arkaly terminalyň alyp barýan işlerini synladiler. Bu bolsa öňde goýulan wezipeleriň takyk, desine we ýokary hili ýerine ýetirilmegini üpçün edýär. Türkmenbaşy şäheriniň halkara deňiz portunyň düzümini parom, ýolagçy terminallary, balkan gämi gurulşyk we awatlaýyş zawody, şeýle-de ulug üpçünçiligi, estakadaly ýol aýyrtlary bilen awtolog ýollary we demir ýollar bilen birlikde kenar düzümine degişli köp sanly detgalar girýär. Umuman avtomobil we ýolagçy parom terminalynyň umumy meýdany 230.000 ýene 4 metr bolup, oň duralgasyny 2 gäm bir wada ýerleşip bilýär. Ol bir ýylda 300.000 ýolagçy we 75.000 treylere hyzmat edip bilýär. Polipropilen saklamak we ýüklemek boýunça ýürütülüşdirilen terminal barada aýdylyna bolsa, bu önüm Türkmenbaşydaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna öňürilýän neft önümleriniň sanawyny esasy orunlaryň birine ýelýär. Ol dünýä wazirlaryna uly islegden peýdalanýar. Muň şeýledigine bolsa, hususan döwlet garyçy mal birjasyna baglaşylýan köp sanly şertnamalar şaýatlyk edýär. Türkmen poliproplenini Yaponiya, Rusiya, Türkiýe, Iran, Özbegistan, Azerbaýjan we beýleki ýurtlar sarp edýär. Eksport haridynyň agramly bölegi bolsa deňiz bilen daşalýar. Bir söz bilen aýdylyny halkara deňiz portunyň işi Merkezi Aziýada ulug ustasyr geçirgesi hökmüne Türkmenistanyň eýleýän ornuny puhtalandyrmaga ýardam edýär. Diýarymyzyň ulug logistika düzüminiň döwre waplaşdyrylmagy Ýewrasiýa geňişliginde durnukly ösüşi, howpsuzlygy berkitmek işine täze göz ýetimler açýar. Bu bolsa asyrlaryň dowamynda ýurtlar hemde halklar birleşdirýän beýik ýüpek ýoluny täze görnüşde dikeltmekde aýratyn ähmiýeti eýdir. Vadim Zaharenko, Ýewrasiýanyň awtomobil uluglarynyň halkara birleşmesiniň hemişelik wekilhanasynyň ýolbaşçysy. Halkara ulug hyzmatdaşlaryna Türkmenistanyň uly mümkinçiliklerine Türkmenbaşy şäheriniň halkara deňiz portunyna tanyşlyk mahalyna göz ýetirdik. Ulug logistika boýunça köp orly işleriň amala aşyrylmagyna ähli şertleriň bolmagy Türkmenistanyň degişli uğurdaky mümkinçiliklerini häzirki zaman şertlerine artdyrmaga esas bolup hyzmat edýär. Şunun bilen bagly meselelerin awada milli siýahatçylyk zolagyna geçirilýän halkara forumuna ara alınıp maslahatlaşylmagy täze mümkinçiliklere gönükdirilendir. Beýik üpek ýolunyň häzirki zaman şertlerine dikeldilmegine Türkmenistanyň möhüm orny halkara jemgyçiligine uly gyzyklanma döredýär. Ulug logistikanyň döwrewap derejede ötürilmegine Türkmenistan aýratyn işeňlik görkezýär. Munyň özi täze üstünliklere ynamly badalgadyr. Türkmen awtologlary, Türkmen demir ýollary, Türkmen deňiz derýa ýollary agentlikleriniň sergide görkezden köp sanly diwarlyklaryna ýurdumyzda ýokary netijeli ulug düzüminiň kemaly gelýänligi beýan edilýär. Demir ýollary ulgamynyň teklipleri, döwletiň içinde we halkara gatnawlaryna demir ýollary niýetlenen ulgamlar hemde enzamlar, şeýle-de utgaşykly gatnawlar ulgamy, ulug terminallary we beýlekiler üns merkezinde boldy. Baý ferişte binýadyna eýe bolan Türkmenistanyň dünýä ulgamyna işeň ýakynlaşmagy häzirki günüň möhüm wezipesidir. Üstasyr akymlaryň logistikasynda watanymyzyň kuwaty, Gazagystan, Türkmenistan, Iran transmilli polat ýolu bolan demirgalyk günorta ulug geçergesiniň esasy böleginiň. Am derýanyň üstünden gurulan häzirki zaman demir ýol we awtomobil köprüleriniň,
Aziya halkara ulo geçelgetiniň ilkinji nowatdaky bolan Kerki Imamnazar Akina demir ýolunyň ýurdumyzda ýerleşýänligi aýratyn bellälikdir. Bu ogurlaň Sewitin ýurtlarynyň dostluk hem de hyzmatdaşlyk ýoluny, ygtybarly ulo geçelgetine öwrüljekdigi gurrunsyzdyr. Çünki bu ogurlar ykdysady bähbitden başga da deň hukukly gatnaşyklar şertinde dünýäň ykdysady giňişligine oňyn ýagdaýda ýakynlaşmaga giň mümkinçilikler döredýär. Üç döwletiň ara gatnaşyk ulgamlaryny baglanşdyrýan Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan halkara geçelgeti bu ýurtlaryň hem de Ewraziýa ikliminiň beýleki döwletleriniň arasynda harit bolanşygyny ençeme esle artdyrmaga mümkinçilik berer. Muň özi täze ulak ýollaryny gurmak hem de odal ulanylýan awtolog ýollaryny awatlamak boýunça giň erimli taslamalar amala asyrylýan ýol ulak düzümleriniň ösdürilmegine de degişlidir. Döwlet başdarmadyň tabsyrygy boýunça alınıp barylýan toplumlaryň işleňsäklerini, injener ara gatnaşyk ulgamlaryny dolu çalsyrmak, hereket howpsuzlygynyň döwrewap ulgamyny ornaşdyrmak, elektron maglumat görkezjilerini gurramak we beýlekler gödeginde tutulýar. Bu ulgamyň düzümleri kämilleşdirilýär. Türkmenistany goňşy döwletler bilen baglanşdyrýan täze awtolog ýollary we köprüler gurulýar. Uzunlygy 600 km bolan Aşgabat-Türkmenawat awtobanynyň gurulşy dowam edýär. Ýokary tezlikli awtolog ýoly Türkmenistanyň çäklerinden geçýän ýük taşamalarynyň möçberini artdyrmaga mümkinçilik berer. Şoň bilen baglykda serhetdeş Özbegistan bilen ulug gatnaşyklary babatda uly geljek açylýar. Ýurdumyzyň Günnogor sewtini oň merkezi bilen baglanşdyrýan awtobanyň Aşgabat-Türkmenmaşy ýoly bilen birleşdirilmeginiň netijesinde bolsa, hazarda halkara deňiz portuna ýük akymlarynyň göni çykmagy, ondan aňyr bolsa deňiziň üstü bilen Kawkaza, Ýewropa tarap, Russiýanyň gün ortasyna Eýranyň demir gadygyny, Pars we Oman aýlaklaryna çykalga üpçünediler. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde Sewit we Sewtara derejesinde goşukly logistika ulgamyny döretmek, Merkez Aziýany we Ýewropany, Hazar, Gara deňiz we Baltika sewetlerini, orta we ýakyn Günnogory, Günorta we Günorta Günnogor Aziýany baglaşdyrýan döwletara üç asyr geçelgelerini kemale getirmek boýunça iri taslamalar amala asyrylýar. Mälim Morşiýaly ýakyna hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna ulug düzüminiň ýene de bir möhüm desgatynyň Türkmenmaşy Garabogol Gazagystanyň Ferhede awtomobil ýolunyň ornuny Garabogol köl aýlagynyň üstünden geçsek, täze awtolog köprüsiniň düýbüni tutmak dabaraty geçirildi. Balkan ýamy gurulşyk we awatlaýyş zawodynyň sergi bölüminde önümçilik işleriniň tehnologik tapgyrlary görkezilýär. Biziň ýurdumyz üçin düýbünden täze bolan bu kärhana watanymyzyň gämi gurulşygyny ösdürmek üçin esas boldy. Ýylda 10.000 tonna polady işemäge ukyby bolan zawodda öňde warjy tehnologiýalaryň hem de häzirki zaman awtomatlaşdyrylan ulgamlaryň ornaşdyrylanyny bellemek gerek. Şeýle-de gözden geçirilse logistika ogurly kompaniýalary gatnaşdylar. Şolaň işleri bu ulgamda 20 ösürli halkara taslamalarynyň durmuşa geçirilmegi bilen baglykda aýratyn ähmiýete eýedir. Ferga gatnaşyjylaryň ensemesi iň täze tehnologiýalaryň ulanylmagy arkaly iri gowrumly ýükler daşamakda mümkinçiliklerini görkezdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň dürli düzümleýin bölümleri, halkara guramalar, döwlet gömrük gullugy we beýlekler fergi diýwarlyklaryny video görnüşde görkezdiler. Bu video tanıştyrmalaryň umum maksady ulug akymlarynyň diversifikasiýa ýoly bilen ösdürilmeginde gatnawlaryň ogurlaryny döwletleriň hem de iri sewtlen köp sanlygyny goşmakda jemlenip, ol döwletara gatnaşyklaryny mundan beýlägim ösdürmäge, ýurtlaryň hem de halklaryň öýdary düşünşmegine we ýakynlaşmagyna anyk ýardam berer. Türkmenbaşy şäheriniň deňiz portunyň ulanylmagy berilmegi bilen köp ogurly hem de köp taraply hyzmatdaşlygy ösdürmekde iri halkara hem de sewitleýin guramalarynyň mümkinçiliklerinden peýdalanyşynyň geriminiň epesli giňeýänligi aýdyndyr. Şoň bilen baglykda 2017-nji ýylda Gahryman Arkadamyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan durnukly ösüş maksaatlaryny amala aşyrmak bilen baglykda ulaglaryň ähli görnüşleriniň ara baglanşygyny berkitmek atly kararnama kabul edilmegi Türkmenistanyň hem de Gahryman Arkadamyň öňe sürýän başlangyçlarynyň umumadamat derejesinde ähmiýetlidiginiň nowatdaky suwutnamasydyr. Şol kararnamaň awtordaşy bolup 74 ýurt çykyş etdi. Gahryman Arkadamyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň uluslararasy gatnaşyklary babatda kararnamalaryň 4-üsini kabul edenligi uwançlydyr. Fergiň esasy urlarynyň biri ýükleň daşalşydyr. Bu bölüme gatnaşanlar ammarlarda işen alınıp barylşy bilen bagly IT çözgütleriň tanıştyrmalaryny görkezdiler. Şeýlelikde ýurdumyz dünýä ykdysadyýatynyň möhüm oguru bolan ulug kommunikasiýa ulgamyny halkara gatnaşyklarynyň giňeldilmegine sallamly goşunt goşýar. Bu ulgam häzirki döwürde dünýä ykdysadyýatynyň öňde barjasydyr. Hormatly prezidentimiziň nagtaşy bu ulgamda ýurdumyz uly kuwaty eýe bolup, bir näçe iri halkara we sewitleýin taslamalaryň başyny başlaýjy bolup çykyş etmek bilen netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň berkidilmegine hem de giňeldilmegine uly goşunt goşýar.
Şeýle-de awada milli siýasatçylyk zowlagyny Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornazarlary, ýurdumyzyň ministrlikleriniň hemde puduklaryň dolandyryş edaralarynyň ýolbaşçylary, deňize çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatyna gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen daşary döwletleriň wekiliyetleriniň ýolbaşçylary we bir näçe halkara guramalarynyň wekilleri bilen duşuşyklar geçirdiler. Geçirilen duşuşyklarda Sewtin we dünýäň halkara ykdysady gatnaşyklarynyň ösmegine kuwatly itergi berjek, täze ulug geçelgelerini döretmek we odal hereket edýänlerini giňeltmek boýunça geljegi uly meýilnamalaryny nazara almak bilen däp bolan hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde Türkmenistan halkara maslahatlarynyň we forumlaryň geçirilýän merkezi hökümdäki derejesini putolandyrdy. Muň özi hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna amala aşyrylýan açyk kapylar siýasatynyň ýokary netijeleri beslenýändigini görkezýär. Hadaryň ekologiýa taýdan arasa kenaryna deňize çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň forumyny geçirmek baradaky çözgüdüň kabul edilmegi muň aýdyň misalydyr. Bellenişi ýaly Türkmenistan geografik taýdan demirgalyk günorta günnogor ugurlarynyň satyrgyny amatly ýerleşmegi, ulug ulgamny, aýratynam halkara ähmiýetli ulug sasyr geçelgelerini giňeltmek meselesinde aýratyn ähmiýetlidir. Atawatan Türkmenistan giň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge gönükdirilen, ähli ýurtlaryň we halklaryň düýpli bähwitlerine laýyk gelýän möhüm başlangyçlar bilen çykyş edýär. Dünýä derejesinde ulug ulgamyna hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine öz munasyp goşandyny goşýar. Şunu hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen ýurdumyzyň çäginden geçýän ulug ýollarynyň duruk döwri wagtlaşdyrylýar we ýokary halkara görkezlerine dolu laýyk gelýän ýollar we köprüler gurulýar. Duşuklarda bellenişi ýaly Türkmenistan ulug sasyr geçelgelerini ösdürmek, bu orada hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek bilen baglanyşykly dünýä ähmiýetli başlangyçlary öňe sürýär. Olaň halkara derejesinde ikrar edilmegi we giň gollawa eýe bolmagy bu başlangyçyň dünýä ýurtlary üçin ähmiýetlidigini we Türkmenistanyň halkara ulug giňişligindäki awraýynyň belende galýanlygyny görkezýär. Şeýle-de bu başlangyçlary iş ýüzünde durmuşa geçirmek boýunça zerur çäreler görülýär. Halkara maslahatynyň gün tertibine bugra degişli bir näçe möhüm meseleler giridildi. Olaň oňun çözülmegi we degişli ılalaşyklaryň gazanylmagy forumyň ähmiýetini we derejesini hasam belinde göterer diýip geçirilen duşuklarda aýdyldy. Bellenişi ýaly Türkmenistan hemiýelik bitaraplyk ýörelgelerini esaslanýan parahatçylyk söýjülükli daşar siýasat strategiýasyny ýygyderli durmuşa geçirip bir näçe döwletler, ýeri halkara guramalar we awraýly sewit düzümleri ýaly gyzyklanma bildirýän ähli hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklaryny barha işleňleşdirýär we dünýäň ulug ulgamyny eýleýän ornuny putolandyrýar. Bellenişi ýaly Türkmenistan daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde utgoşukly sewit hemde sewitara logistika ulgamyny öğretmek, Merkez Aziýany we Ýewropany, Hazar, Gara deňzi we Baltika sewitlerini, orta we ýakyn günorta günnogor Aziýany birleşdirýän döwletlara sasyr geçelgeleri gurmak boýunça ýeri taslamalary amala aşyrýar. Bellenişi ýaly Türkmen başga halkara deňiz porty deňiz gatnawlarynyň döwrüwap ulgamynyň möhüm bölegidir. Ol Ýewropa ýurtlarynyň ýakyn we orta günnogoryň harit bazarlaryna hemde Hindi ummanynyň kenarynaky döwletlere çykmak üçin has amatly şertler döretmäge, Aziýan we Ýewropa ýurtlarynyň arasyndaky ykdysady we sowda hyzmatlaryny hil taýdan täze derejä çykarmaga mümkinçilik berýär. Duşuklaryň ahyryna oňa gatnaşyjylar Türkmenistanda bu ugur boýunça ägirt uly mümkinçilikleriň bardygyny bellädiler. Edil watanymyzda daşky gurşaw we tebigatyň etçilen gözelliklerini gorap saklamak, ekologiýa ýagdançylygyny öpçün etmek maksady bilen hormatly prezidentimiziň parasatly başdanlygyny döwlet siýasatyna ýurdun eko ulgamyny gadalaşdyrmakda sewit ähmiýetli wajyp meseleleriň ençemesine seredilip geçilýär. Bu wagtda güneşli diýarymyzda alınıp barýan işleri ýurdumyň tebii goraxanalaryna gadanylýan netijelerin misalyna da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Özünün tebiği baýlyklary bilen uly gyzyklanma döredýän köýtürnäg sewitinde soňky döwürde giňme çörli işleri ýeňlendirilip, esasen bu ýerlerde siýasatçylygy, synagat pudugyny ösdürmeklige anyk mümkinçilikler açylýar. Aslynda köýtürnäg sewiti diňe bir baýlyklaryň mekany bolman, eýsem gözellikleriň, täsirlikleriň ajaýyp meskenidir. Ýylyň eslenik pasylyna gözellikleri beslenen gojaman köýtürnägiň melhemlik häsiýetli Gaýnar baba çeşmesi, Kyrkgyz, Umberdere, Daray dere jülgöleri, dinozavrlaryň ýyzlary saklanyp galan täsin belentlik, durly gowuklar göreni haýrany goýup dünýäniň jahan keşdelerini, alymlaryny, tebigaty öwrenjilerini giň gyzyklanma döredýär. Bu ýerleň täsin gaýtalanmajak tebigatyny, daň gözelliklerini gorap saklamak, ekologiýa ulgamyny dikeltmek, ösümlik we haýwanat dünýäsiniň gorny, şeýle-de
çek duş gelýän Türkmenistanyň Gyzyl Kitabyna girdilen Burma şahly dağ tekesine hemem dağ goçuny gorap saklamak maksady bilen Köytönnagy döwlet tebi goroxanasy döredilýär. Goroxananyň sebitiň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň seýrek görnüşleriniň goralyp saklanmagyna uly orny bolup, olary öwrenmek boýunça alimler tarapyndan ýygydarly işler geçirilýär. Köytönnagy döwlet tebi goroxanasynyň goro hemem ilmi bölümleriniň tejribeli işgärleriniň tutan ýerli zähmeti bilen gözel tebigaty baýlaşdyrmakda we gorap saklamakda ýokary netijeler gazanylýar. Goroxananyň işgärler tarapyndan dağ tebigatyna mahsus agaçlardyr gyrymsa agaçlary goroxananyň çäklerini köpeltmekde we ösürip ýetişdirmekde de uly işler durmuşa geçirilýär. Bu ýerde duş gelýän ösümlikleriň aglabasy dermanlyk häsiýetli bolup, gahrman arkadağymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopediýa kitaplaryna özüniň ajaýyp beýany tapýar. Köytöndagyň iň bir täsin ýerleriniň biri Hojapil owasynyň goloýundaky dinozawrlaryň ýerleriniň saklanyp galan täsin ýapgytdyr. Bu ýer dağ gerşine ýerleşip 500 metr töwereg meýdan tutýar. Bu täsin ýapgydyň ýyny 200 metrden gowrakdyr. Köytöndagy özüniň owdanlygy bilen deňsiz taýsyz 40 Umar dere, Daray dere, Tutlu depe, Arnap tokoylugy, Köytön köli ýaly täsin tebigy ýadygärlikleri bilen meşhurdur. Özüne çekici, üýtgeşik dağ dereleri, hemem jülgeler, ösümlik dünýäsi bilen bir hatarda haýwanat dünýäsiniň wekillerine de baýdyr. Köytön dagynyň esasy täsinlikleri garlyk gowuklar ulgamyna jemlenenler. Häzirki döwürde gowuklary ilmi taýdan içkini öwrenmek maksady bilen ýygydarly işler alınıp barlýar. Sebitde 60 goly ululu keçili gowuklar bolup, olardan 6sy tebigy ýadygärlikler hökmünde ikrar edilenler. Goroxananyň agdy bir işgärleri işlemek, zähmet çekmek, tebigaty barha gözelleşdirmek, ilmi nukdaý nazardan giňden öwrenmek üçin uly mümkinçilikleri döreden arkadagly serdarymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly izleýijiler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk izleýijiler. Hormatly izleýijiler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň ýallarak dowru dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa awgust aýynyň 15-inden awgust aýynyň 20-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışylalyň. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çäni günwagtlardan howa akynyň arlaşmagy netijesinde howanyň gejeki temperaturalarynyň durnuq ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hastaky Ýurdumyň Balkan welaýatyna az kömürli howa bolup, Demiraz günogordan günogora öwrünet gedýän tile sekundda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şymal öňsmygyny hem de howanyň temperaturasynyň gejelerine 20-25 gradusdan 30 gradusça maýyl, gündüzleri 36-41 gradus, welaýatyň Kanarya gatraplaryna 32-37 gradus ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahaly welaýatyna az kömürli howa bolup, Demiraz günogordan tile sekundda 6-11-den 10-13 metr ýetýän şymal öňsmygyny hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 17-20 gradusdan 20 gradusça maýyl, gündüzleri 29-34 gradus maýylan 40 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mara welaýatyna az bulutly howa bolup, Demiraz günogordan tile sekundda 7-12-den 10-13 metr ýetýän şymal öňsmygyny hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 17-20 gradusdan 26 gradusça maýyl, gündüzleri 29-34 gradus maýylan 40 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyna az bulutly howa bolup, Demiraz günogordan tile sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymal öňsmygyny hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 16-20 gradusdan 26 gradusça maýyl, gündüzleri 30-35 gradus maýylan 41 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdum Daşwat welaýatyna az bulutly howa bolup, Demiraz günogordan tile sekundda 6-11-den 11-16 metr ýetýän şymal öňsmygyny hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 15-20 gradusdan 25 gradusça maýyl, gündüzleri 28-33 gradus maýylan 39 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagyň Aşgabatda az bulutly howa bolup, Demiraz günogordan tile sekundda 6-8-den 10-12 metr ýetýän şymal öňsmygyny hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 18-20 gradusdan 25 gradusça maýyl, gündüzleri 32-34 gradus maýylan 39 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Hormatly izleýijiler, ýurdum boýunça awgust aýynyň 15-ine magnit radiýasiýasynyň durnuq ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz awgust aýynyň 15-inden
Ağustos'tan 20 neçeni kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolýaňyz. Edidi watandaşlar, Thomas Pasternak howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, patlaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklasyndan gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bulary berja etseňiz, ýylyňyz senlik paslaryny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şundan watan habarlar gepleşme jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ewetlenýär. Ähli ötüşlüň ödeninde bolsa halkyň beýidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.